Assalamu alaikum edi çağlar. Bugün hem men size Miraly bilen Sultan Suyun hakkında rowayatdan ýene bir bölüm gurrun vermekçi. Bu bölümün ady Padşa ölerine. Miraly Sultan Suyunyň wezirleri bilen oňuşman owasyna gaýdypdyr. Aradan bir näçe wagt geçenden soň Sultan Suyun oňa sargy üstüne sargy diýberipdir. Miralynyň özü üçin hem dostdan aýralyk ansat düşmändir. Ol dost sultanyň ýanyna boş gitmegi laýyk bilmäni 100 sany semiz goýun alyp gidipdir. Miraly goýunlary Hyradyň bazaryna salanna hyrydarlar ondan goýunlaryň bahasyny sorapdyrlar. Miraly goýunlary nesye satjagyny aýdypdyr. Ondan näçe wagta diýip sorarlaryna Padşaň ölerine diýip jogap beripdir. Miralynyň goýunlarynyň başy adamdan olup derrew dawadypdyrlar. Hatda goýunlaryň üstüne dawa da turupdyr. Goýun ýetmediklerden bir näçesi baryp Sultan Suyuna arz edipdirler. Padşahym, çölden bir çarwadar gelip ölüm jedasyny alarlyk bir iş etdi. Näme iş etdi? Hatta aýtmagy da dil barar ýaly. Paşa ruhsat berenden soň şikaýetçiler oňa mälim edipdirler. Ol Hyradyň bazaryna paşaň ölerine 100 goýun nesye dagatdy. Sultan Suyun gazaplanyp Şol adamyň derrew men ýanyma alyp gelim. diýip buýrupdyr. Onuň gaşyna Miralyny alyp gelipdirler. Sultan Suyun Miralyny görende şatlanjak ýaly etse-de özüniň ölümini isläni üçin gazabyny içine sygdyryp bilmändir. Ýeri Miraly, bu näme etdiň boldy? Şahym, mene näme ketse iş edenim bilemi. Diňe 100 sany garybyň garnyny etten doýurdy. Sultan Suyun Miraly näme jogap berjäni bilmän, Sen meň ölümimi isleýärsiň. Ygtyýar berseňiz jogapdan öňürti bir soragym bar. Aýt, Siz 100 adamyň epine nanarmysyňyz ýa-da bir adamyň epine? elbetde bir adamynkydan 2 adamyň gepi güýçli bolar. Ve näçe köp boldygyça şonça güýçli. Onda näme az murýarsyň? Sen meniň ölümimi isleýärsiň ahyry. Bir men seniň ölümüňi dilesem, 100 adam seniň uzak ýaşamagyny dileýär. Şundan soň sen meniň baş wezirim.